Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogsun Anurwan. Türkmenistanda dowam edýän bu garaşsyzlyk ýyllaryna görülen iň agyr ykdysady kynçylyklar, harytlaryň dynysy gymmatlamagy, dolarlaryň gara bazar narhynyň erzellik bilen ýokary galmagy hökümeti aldyraňlyga salýar diýip Azatlygyň türkmen hökümetiniň näk çeşmesi habar berýär. Bu maglumat daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň ýüzlerçesiniň özlerine iýdan enatalar tarapyndan iýerilen pullary türkmen bank kartlary arkaly alyp bilmek mümkinçiliginden dowlaýan mahrum bolmagynyň ýanyna gabat geldi. Ykdysady problemlere çözgüt tapylmaýar. Bahalar dynysy gymmatlaýar. Emma prezident Berdimuhammedow Maliýe we Ykdysadyýet ministrligi tarapyndan teklip edilen reformalar bilen alalaşmaýar. Diňe zoňtorluk bilen ýagdaý düzeltmek talap edýär diýip emele gelen ýagdaý ýakyndan synlaýan çeşme gurrun berdi. Şeýle dol şinlik hem manadyň devalwasiýa edilmek ähtimallygyna seredilýändigini aýtdy. Ýöne bir emele gelen ýagdaýdan çykmagyň asanly mümkinçilikleriniň biri hem bolsa, ilatyň aglawy köpçüligi üçin uly şok, tartgyn bolar. Pul düýpden ýok we onuň geljek ýeri hem görnenok. Kary berjileri Türkmenistanyň tölek etmek ukybyny anandyrmak mümkin näl. Ýagdaý ören gözgaýyny diýip türkmen hökümetine näk çeşme aýtdy. Azatlygyň daşogudak çeşmesiniň 27 aprelde beren maglumatyna görä ýurduň demirgazyk sebitiniň ilaty bahalaryň ýygderli gymmatlamagynyň ulalada galýar. Dolarlaryň gara bazardaky narhy 18 manada çykdy. Adamlar manat dolanşykdan aýryljakmyş, rubla geçiljekmiş diýip gurrun edýär. Ýygnap goýan manadyna gyssanmas mal alýanlar köperli diýip anamdar çeşme aýtdy. Şeýle de şugun daşoguda polisiýanyň şeýle gurrun edýän adamlar gözläp, soraw geçirip ýörenini barada maglumat gelip gowuşdy. Dolarlaryň gara bazar narhlarynyň barha gymmatlamagynyň fonuna manat we onuň geljegi barada mundan öň hem dürli gurrunlar ýaýrapdy. Şu aralykda Türkmenistanyň raýatlaryna daşary ýurtlardan şahsy adamlar, garyndaşlary ýa ýakyn tarapyndan we aýlyk hökmünde iýerilen valyutany almagyň hem kynlaşdyrylanyny habar berilýär. Azatlygyň Aşgabat çeşmesiniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanlylar şahsy adamlardan gelen valyutany diňe manatda döwlet kursyny alyp bilýär. Emma ogly ýa gyýyz daşardan $500 iýeren pensioner ol puly manatda almakdan ýüdegirip, izni bermek talap etse, ondan bank hyzmatlary üçin dolarlarda $35 tölemek talap edilýär. Türkmen banklaryna valyuta meselesinde girilen soňky düzgüne görä, odal adamlar daşary ýurtdan aýlyk hökmünde gelen, ýagny işleýän edarasyndan şahsy bank hasabyna iýerilen puly almak üçin hem adyndan 2 günlerini ýitirmeli bolýarlar. Mysal üçin Aşgabatdaky Pushkin adyndaky rus mektebiniň 200-den gowrak işgäriniň aýlyklary her aýda ortaýetden dolar görnüşini berilýär. Adatça adamlar bu pulun aýyň ortalaryna geljegini bilýärdiler we baryp nobat az bolsa aýlyklaryny alýardylar. Nobat uly we wagtlary az bolsa garaşman gaýdýardylar. Ya bugun dolar utardy, ertir gelliseler hem adamlar kan öýke kine etmeýär diýip Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Emma indi baryp ilki pulun gelenligini bilmeli we soňra bankyň şahamçasy Merkezi bankdan seniň aljak dolarlaryny almak üçin adyny, ataň adyny görkezip haty bermeli. Bu bolsa adyndan bir gün wagt alýar diýip çeşme aýtdy. Onun sözlerine görä, odal her gün banklaryň şahamçalaryna müşterilere vermek üçin çenilen $20,000 meçörüne valyuta berilýärdi. Emma indi bu düzgün ýatyrylypdyr. Daşary ýurt kompaniýalarynyň Türkmenistanyny işleýän adamlar bu ýagdaýdan juda nägile bolýarlar. Sebäbi hiç kimiň banka gatnap nowata durmagy üýşüp ýatan wagty ýok diýip çeşme aýtdy. Azatlyk bilen anonim şertde urlaşan bank resmiýeti bu düzgünüň bank şahamçalaryna günnelik iýerilýän dolarlaryň belli bir böleginiň gara bazara syzdyrylmagynyň öňüne almak üçin girilendigini, sebäbi şeýle faktlaryň üstüniň açylanyny gurrun berdi. Şu aralykda Halkara Valyuta Fondu Türkmenistanyň jem içer könüminiň 2018-nji ýyllaky ösüşiniň 6,12% bolmagynyň çaklanylýanyny barada maglumat çap etdi. Geçen ýyl bu görkezji 6,5% diýilipdi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlara girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlan. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi.
Bazarlarda Samsung, iPhone, LG, Sony we şoňa meňzeş telefonlaryň satywy çäklendirilýär. Daşuwdyň bazarlaryna Samsung, iPhone, LG, Sony we şoňa meňzeş meşhurlygy ýa bolan telefonlaryň we kompýuter enjamlarynyň satywy çäklendirildi diýip Daşuwly Çeşme 27 aprelde habar berdi. Şol sebäpden agzalýan enjamlaryň welaýatyň administrativ merkezindäki baý bazarda gytalanlygyny aýdan Çeşme ýöne seýrek de bolsa tapdyrýar diýip sözüniň üstüne getirdi. Täze gadagançylygyň girdilen wagty we munyň mümkin bolan sebäpleri bilen gyzyklananlygyny aýdan Çeşme bu gadagançylyk şu ýylyň ýanwar aýyna girdilipdir. Telefon satyan we bejerýän onlarça adamdan soradym. Olar bu telefonlaryň eýe bolan mümkinçilikleriniň ýörüýte gulluklarda närahatlyk döredänligini aýtdylar diýip gurrun berdi. Gowşan habarda telefon ustalarynyň sözlerine salgylanylyp, agzalýan enjamlar arkaly adamlaryň petikli saýtlara girmäge mümkinçilik gazanýanlygy bu ýagdaýyň häkimiýetleri injeliksyzlandyrýanlygy agzalýar. Näçe petikleseler de raýatlaryň maglumatlary bökdönşiz okap bilmegi şeýle çäklendirmeleriň girdilmegine sebäp bolupdyr diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Häzirki wagtda bazarlarda seýrek de bolsa Samsung, iPhone ýaly telefonlar tapdyrýar diýip gurrundeşimiz şäherdäki elektronik enjamlary satýan onlarça işgäre salgylanyp gurrun berdi. Mälim bolşýaly Azatlygyň web saýty Türkmenistanyny petikli bolmagyna galýar. Ýurdun raýatlary erkin maglumatyň akymyna goşulmak üçin şahsy virtual torlary, proxy ulgamlary we başga da dürli telefon tilsimlerini ulanmak arkaly internetdäki petiklenen diwarlary böwsýärler. Azatlyk radiosynyň mundan ozal şeýle ýagdaýlar barada ýyly-ýylyna maglumatlar peýda bolupdy. Ýurdun demirgazygyndan gelip gowşan habarlardan çen tutulsa yerli ýaşaýjylaryň petikli saýtlara girmek üçin dürli tilsimleri ulanmagy, ýurdun içindäki maglumat dolanşygyny puta gödäwçilikde saklamak üçin berk çäreleri görýän häkimiýetleri injeliksyzlandyrýana çalym edýär. Galy berse de halkara hukuk goraýjy guramalaryň Türkmenistanyň söz azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaýradýan hasabatlary hem ýurtda maglumatyň ýiti çäklendirilýänligi barada pikir döredýär. Mundan ozal türkmen häkimiýetleriniň interneti ýygyrlamak üçin içalyçylyk programmalaryny satyn alýanlygy barada maglumatlar peýda bolupdy. Digital howpsuzlyk boýunça hünärmenler türkmen ulanjylaryna interneti petikli saýtlara girmek üçin Tor browserini ulanmagy maslahat berýärler. 2014-nji ýylyň dekabr aýynda Türkmenistanyň internet torunyň ösüşini we internet hyzmatlaryny etmegi hukuk taýdan düzgünleşdirmek hakyna kanun kabul edildi. Bu kanun raýatlaryň internet torundan peýdalanmak mümkinçiliklerini düzgünleşdirýär. Ýurdun kanunçylygyny ýakynan synaýan käbir ekspertleriň aýtmagyna görä agzalýan kanun häkimiýetleri ýylatyň ýurdun çägine internet torundan dol erkin peýdalanmak mümkinçiligini çäklendirmäge esas döredýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepler Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Mar welaýatynda ilatyň ýüzbeýiz bolan un çörek we iýmgatçylygy dowam edýär. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä buğday örüminiň döwrüniň ýetip gelendigine teretmezden Mar welaýatynyň ilatynyň ungutçylygynyň aradan aýrylmagyna umytlary ýok. Sebäbi urulmaly buğdaýlar suwsuzlyk sebäpli ýerden tähel saýlanyp guramagyň bäri ýany bolup oturýarlar. Böl buğdaýyň boýalmalyk sebäpli ýerlere eklen buğdaýlaryň ozaldan hem gerekçe qadaly ekilmäligini şular has hem anyklap bolýar diýip ýöletin etrawynyň kärindeçileri aýdýarlar. Özüni hemra diýip tanıştyran kärindeçiniň aýtmagyna görä, her ýyl hem buğdaý ekişi döwründe onu gerekçe qadaly ekmeýärler. Tohumlaryň ýarty daýhan birleşikleriniň jogapkar ýolbaşçylar tarapyndan ogurlanyp, ýere tepmeli buğdaý qadaly ekilmeýär. Ekiş döwri ýerler gerekçe tekelenmeýär. Köp halatlarda henüz hasaly hem ýygnalmadyk paxta atyllarına buğday tepilýär. Ýa bolmasa, tuwarylmadyk guwry kezekli ýerlere buğday ekilýär. Ol ekilen buğdaýlaryň ýartyndan gowragyny guşlar alýar. Şeýlelikde ýere düşen tohum her hektara ekilmeli tohumyň ýarty möçberinde hem ýere gerekçe teňmeýär.
Emma yağın qoğu yağan ýyllary, buğdaýlar tuğçan ýyllary öskün buğdaýyň içinde boş galyan yerler känmir göze ýelmeýär. Böl bolsa suw hem bolmady. Yağın hem az ýagyp buğdaýlar gerekçe boý almandan soňra buğdaý tohumynyň düşmedik yerleri appak oý bolup göze dürtülip dur diýip hemra aýdýar. Daýhan birleşikleriniň ýol başçylarynyň edenetlikleri sebäpli ýygnalan hazyla hem döwlet tarapyndan uçypdy baha ketilýärligi sebäpli daýhallarda öz kärende yerlerine seretmäge höwet hem galmandygyny kärendeçilerden eşde bolýar. Çeken rahmetine degen ok, ýylyň kärende yerlerimizden girdi, jalp bilmän boşçyk ýaryp, ekiş döwri hem ýa wagtynda tehnika ýetmez, ýa suw bolmaz, ýa bolmasa gerekçe dökün berilmez. Daýhan ýerine näme ekiljakdygynyň, haçan ekiljakdygynyň hem habarsyz galýar. Şol sebäpli ýere azap etene degen ok. Buğday ekilende hemişeler iki gapdalayın barana batılardı. Indi bir taraplayın keş çekilip traktörün aydında tozan tuzurup her yere buğdayın bir dänesi düşer ýaly yerin içinden geçip gidýärler. Onun soňu näme boljak? Yer nähili hasyl berjek? O zatlar barada ýol başçylaryň kellesi agramayar. Kellesini agyrçak kärendeçiniň sözü hem yer almaýar diýip hemra sözüne goşýar. Häzirki un çörek gytçylarynyň hem buğdaýlaryň kadaly ekilmeýärliginden gelip çykýandygyny hem kärendeçiler aýdýarlar. Obalarda adam maşyna aýda berilmeli 5 kilogram uny hem kadaly alyp bolmaýar. Bir ýerdek gelen un birinji sortly bolsa, ikinji gelen un ikinji sortly bolup çykýar. Käte bolsa un ýerine kepel gaýdýardyň. Bahalar bolsa dukan eýleriniň islerine görä näçeden hasap etseler edip durlar. Täzägi bahalardan uny dukanlara alyp gelmek üçin öz hasaplaryna aftylaw tutýandyklaryny bahane edip dukanyň satyjylary uny islen wagtyndan satýarlar. Döwletiň kesitlen narhyndan un aljak gumanyň ýok. Şol bir wagtda bolsa güzeran ýagdaýlar kyn hojalyklaryň döwlet dukanlarynda berilýän norma uny hem satyn almaga pullarynyň ýokdugy hem aýdylýar. Ila talit garyp düşdi. Çörek pul tapman oturan hojalyklar hem bar diýip hemra aýdýar. Döwleti degişli çörek dukanlarynda bolsa bir ele bir uhanka çöregiň satylmagy dowam edýär. Ulrak maşgalalar telim tapar nowata durup uzakly unly çörek dukanynyň gapysynda geçirýärler diýip ilatyň başyna düşen bu kynçylyklaryň soňunyň haçan geljegine göz ýetirip bilmeýändiklerini welaýat ýaşaýjylaryna ýetýärler. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Aşgabatyň Paragat 2 mikroraýonynyň bir näçe ýaşaýyş çaýynyň ýaşaýjylary Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň şähere garaşylýan sapary bilen baglylykda 29 aprelde çenli daşarda kir termekden saklanmak barada duýduruş aldylar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň aýtmagyna görä, ýaşaýjylary bu duýduruşy kommunal gullyklaryň işgärleri 26 aprelde öýme-öý aýlanyp dilüsti bilen getiripdir. Daşarda kir termezligi tapşyrdylar we tapşyryk ýerine ýetirilmede elektrik togumy kesmek bilen haýbat etdiler. Dip Azatlygyň Aşgabatly söhbetde aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda onuň ýaşaýan jaýynyň golaýyndaky ýoluň ugrunda polisiýa işgärleri köplük bolup gözegçiligi ýerine ýetirýärler. Yeri gelende bellesek Türkmenistanyň döwlet başçylygynyň ýakyn günlerde paýtagty etmegine garaşylýan gezelenji barada yerli media serýislerinde habar berilmedi. Döwlet başçylygynyň Aşgabatda hereketlenmeginiň öňü tirasynda ýaşaýjylardan ýuwlan giyimleri, daşarda termezlik, aýnalary ýapyk saklamak, köçe çykmazlyk we awtologlary köçede goýmazlyk ýaly talaplaryň edilmegi soňky döwürde öz boluşly diýäbi öwrüldi. Azatlyk radiosynyň habarçylary prezidentiň şähere çykmagynyň öňü tirasynda köçelerde gözegçiligiň güýçlenmegi we raýatlaryň awtologlarynyň zor bilen ekidilmegi ýaly ýagdaýlaryň ençemeti barada habar beripdi. Ol dikuçarly çyksa adatça awtologlary ýok edýärler. Eger awtologly çykjak bolsa daşarda terilen kirleri aýyrmagy talap edýärler. Şu tapar awtologlar entek duran ýerinde dur, diňe kirleri aýyrmagy talap etdiler diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň köçede ýuwlan giyimleri sermegine gadagançylyk geçen ýylyň awgust aýynda Aşgabat 2017 atly sport çäretiniň öňýände girdilipdi. Şondan beri bu çäre saklanyp gelýär. Esasan hem ony köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň aşaky gatlarynyň ýaşaýjylary duýýarlar. Bizden esasan prezidentiň sapary
bilen baglylykda daşarda kritermezligi talap edýän bolsalar, aşaky gatlarda ýaşaýanlara mydamy gadagany edýärler. Olaryň köpüsi ýulan kirlerini daşarda diňe gijelerini gura diýärler we daň bilen ony ýygnaýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Häkimetler ıssy we gura kowaly ýurdun ýaşaýjylarynyň ýulan eşiklerini daşarda sermegine garşy çykmagynyň sebäbini düşündirmeýärler. Emma bu olaryň resmi taýdan sebäbini düşündirmeden köpçülikligiň amala asyrýan ýeketek çäresi däl. Türkmenistanda ýaşaýjylaryň öz hasabyna gurduran sowadyjy sistemalarynyň we Sputnik antennalarynyň häkimetler tarapyndan ýok edilmegi de dowam etdirilýär. Aprel aýynyň başynda Türkmenbaşy şäherinde Sputnik antennalary köpçülikligiň ýok etmek boýunça kampaniýanyň başlananlygyny 26 aprelde Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berdi. Maglumaty görä Mahtumguly Dostluk Azady Atamurat Niýazow köçelerindäki jaýlaryň antennalary ketilip aýrylypdyr. Häkimetleriň ýaşaýjylaryň hojalyk zerurlyklaryna garşy görüşiniň sebäbini resmi derejede düşündirmekden saklanýan wagtynda olaryň tapşyrygyny ýerine ýetirýän hojalyk hyzmatlary guramalarynyň işgärleri agzalan gurallaryň şäheriň keşfini bozýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistandan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistandan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Koreýaly liderler taryhy sammitde duşuşdy. Demirgazy Koreýanyň lideri Kim Jong-un bilen Günorta Koreýanyň prezidenti Moon Jae-in'in arasyny 27 aprelde geçirilen tarihi sammitde liderler yarım adany ýadro ýaragyndan azad etmäge ıgrarlyk aljakdygyny aýtdy. Kim 1953-nji ýylda soňlanan Koreýa uruşundan bäri Günorta Koreýanyň çägini ayak basan ilkinji demirgazy Koreýaly lider boldy. Ol harby taýdan berk edilen serhetden ýerli wagt bilen ýerden sagat 9:30-da geçdi. Liderler bilelikde ýaýradan beýanatyny Günorta we Demirgazy Koreýa yarım adany ýadro ýaragyndan azad etmekde umumy maksatlary durmuşa geçirýänligini tasdikleýär diýdi. Ýöne ýaýradylan beýanaty ýadro ýaragsyzlandyryş prosesini durmuşa geçirmek üçin Demirgazy Koreýanyň anyk nähili çäreleri görjekdigi aýdyňlaşdyrylmady. Bu taryhy sammit Kimiň Abaşanyň prezidenti Donald Trump bilen üstümizdäki aý ýa-da iýunyň başyna geçirilmegine garaşlyan duşugyň öň ýanyna gawat geldi. Koreýaly liderler mundan ozal 2000-nji we 2007-nji ýyllarda duşupdylar. Iki lider Koreýa uruşuny resmi taýdan soňlandyrmak üçin ABŞ we Hytaý bilen gepleşiklerin geçirilmegi ugruna birlikde tagalla etjekdigini aýtdy. 1953-nji ýylda iki ýurdun arasyny wagtlaýyn parahatçylyk ýalaşygyna gol çekilmegi bilen ýurtlaryň arasyndaky çakmyşyklar säginipdi. Ýöne Demirgazy we Günorta Koreýa tekniki taýdan henidem uruşda hasaplanýar. Sammitde eden çykyşyny Demirgazykly Kim "Men bu ýerde Günorta we Demirgazy Koreýanyň halklarynyň birdigini, ganynyň birdigini görýärin. Olary aýryp bolmaz" diýdi. Bu beýanata jogap hökmüne Trump özüniň Twitter hasabyndan Koreýa uruşy soňlanýar. Häzir Koreýada bolup geçýän wakalar sebäpli Birleşen Ştatlar we beýik adamlar ören buýsanmaly diýip ýazdy. Agzalyan tweetinden bir näçe minut ozal Trump gowzatlar bolup geçýär ýöne entekdiňe wagt görkezdir diýip ýazypdy. Moon hem şu ýylyň dowamyny Pxenýana sapar etmäge razylyk bildirdi. Şeýle-de ol Demirgazy Koreýanyň Kaesong şäherinde hemişelik aragatnaşyk edarasyny açmagy hemde uruşda juda düşen maşgalalaryň dogry garandaşlaryň wagtlaýyn görüşdirilmegine dowam edilmegine razylyk bildirdi. NATO'nun başlygy Jens Stoltenberg sammiti ruhlandyrjy häsiýetlendirdi. Ýöne ägälige çağırdy. Bu ilkinji ädimdir, bu ruhlandyrjydyr. Ýöne entek öňümizde edilmeli işleriň köpdigini düşünmeli diýip Stoltenberg NATO'nun daşary işler ministrleriniň gatnaşmagyny Brüsselde geçirilen duşukda aýtdy. Stoltenbergiň tesbiri onuň bir gün mundan ozal aýdan duýdurşlaryny ýada saldy. Ol düýün anyk özgörüşler amala aşyrylýança halkara jemgyýetçiligi Demirgazy Koreýaga garşy girdilen sanksiýalary saklap galmaly diýipdi. 26 aprelde eden çykyşynda Stoltenberg bir Demirgazy Koreýanyň öýdüni alyp barşyny anyk üýtgeşmeleri görýänçä sanksiýalara dowam edip Demirgazy Koreýaga garşy basyş etmäge dowam etmeli diýdi. Geçen ýyl Demirgazy Koreýa bir näçe ballistik raketler synodan geçirip ýadro ýaraglaryny barlap görenni regiona dartgynylyk güýjäpdi. Şonu Kim bilen Trump birek haýwat atyp birek kemsidipdi. Ýöne şu ýylyň başyna Kim diplomatik taýdan garaşylmadyk programmany başlatdy. Demirgazy Koreýa Günorta Koreýada geçirilen
kışky Olimpiya oýunlaryna gatnaşdy. Fevral aýynda Pyeongchangda geçirilen Olimpiya oýunlarynyň açylış dabaratyna gatnaşan Demirgazy Koreýanyň wekilçilikli toplarynyň düzümine Kim Jong-unyň gyzygyny Kim Yo-jong hem bardy. Iki lider 1953-nji ýylda iki ýurdun arasynda gol çekilen wagtlaryň parahatçylyk gylanyşygyna oturdulan arça ağacının düýbüne iki ýurdun territoriýalarynyň getirilen gumy seperler. Ondan soňra Kim bilen Moon resmi nahara gatnaşarlar. Duşuk resmi hoşuşuk dabarasy bilen soňlanar. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tapylersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Adatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmyrdan oglum Rady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleri ýaramazlygynda galýar. Welaýatyň etraplarynyň hemmesinde dünýäli uruş dowam edýär. Faryab welaýatynyň Anykoy, Hançarbag, Garamgol we Gorgan adly etraplarynda öň howpsuzlyk şertleri birnäme kadaldy. Ýöne soňky günlerde şu 4 etrapda hem howpsuzlyk şertleri ýaramazlaşyp başlapdyr. Faryab welaýatynda barýan ýagdaýlar bilen bagly welaýatyň ýerli geňeşiniň deputaty Ak Muhammed Nuri Adatlyk Radiosyna şeýle gürüň berdi. Faryab welaýatynda häzir uruş gidip dur etraflarynda. Gurzuwan, Bilçirak, Peştonkot, Şirintek, Abdölatabad, Umum Şaýol aralygyndadan uruşlar gidip dur. Bu uruşlar dowamy bar. Ýaragly tarapdan kynçylyklar bar. Ýaşaý jaýlar ýykylyp, odalyp, Faryab welaýatynyň Anthoýdan Tarmeýmine çelik şaýolunyň dowamında, Gynançagam şu şaýolunyň dowamında partlaýşlar sebäpli gara ýollar harap bolupdyr. İki tanak mektebi otlapdyrlar. Gapgara bolup ýanyp galypdyr. Zatlaryň hemmesini gynandyrjy, milletiň özi bilmedim näme ýagdaýda boljak. Ertesine ynamy ýok, ýynagda garaşýarlar. Jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda barýan uruş sebäpli Türkmenistandan gelýän elektrik tugunyň sütünde we simlaryna da ýene ziýan ýetipdir, ýene üzülipdir. Heftäniň dowamında hiç bir hefte ýok. Anthoýdan goňşy ýurdumyz Türkmenistandan gelýän elektrik tugundan jeňçiler bolsun ýa gaýry jeňçiler bolsun, ýani umum halk bundan faýdalanýar. Eger şu elektrik tugu bolmasa, köp adam el kesilen ýalyk işler durup başlaýar da, urýarlar. Ekseren simler kesilýär, paýalar ýykylýar. Mana şunu şekilde gynçylyklar bar. Düýnem şeýle ýagdaý, sen düşemegem şeýle bir ýagdaý. Meýmene şäherinde ýaşaýanymyz üçin bilýärsiň, heftäniň dowamında hiç ýok bir gün heftäniň içinde leýin kesilmese ýa elektrik tugunyň paýalary bar. Şulary ýykmasalar näme harap edip Karanqda goýýarlar. Faryab welaýatynyň paýtagty Meýmine şäheriniň goýynda Serhuz adly ýerde ýüzlerçe Awgan güýçleri gabawda galýar. Şunu gabawdan gutarmak Awgan güýçlerine başartmandyr diýip maglumat gelip goýuşdy. Dogrudan güýç ýetmezlik bu orada şol Serhuzda ýaşaýan ýaşullar ýa komandarlary bar. Bilçirak bilen Gurzuwan üçüniň uruşy bir wagtlara başlanyp, gynandyryp duran ýagdaýda Serhuz diýip atsan komandolar bar. Has güýçli soňşolaryň ýarak kemçiligi üçin bular döwlet merkeziden ýa Faryab welaýatynyň howpsuzlyk idarasyndan kömek istedi-de, ýani bize tiz kömek gelmese, onda biziň gabagda galýşymyz mümkin diýilip ýüzlendiler. Bular kamilen gabagda galdy. Anykoy nähili 4 etrapda. Anthoy, Gorgan, Garamgol we Hançarbag etrafynyň halkyny juda hem gynandyrýar. Böyle ýagdaýlar bolup etse biziň hem etrafymyz başga şol ýanky belläp ýetişmeýän Bilçirak, Gurzuwan, Peştonkot, Garaşyhy diýär, Hojaseýiz boş etraflary bar. Şunu şekilde bir ýagdaýa duş bolarym hak diýip gorkusy bar. Anykoy 4 etrafynda hem ýagdaý agyr diýdiňiz. Şeýle ýagdaý dowam etse, Akkine benderine bir howp habanarmy? Şol Akkine tijarety bender, eger düşmän azıkop harekete başlasadan Döwletabat bilen Garamgol tokoyun aralygynda bolýar. Her ýagdaýam bolsa, bäre geçi bilen ýok. O tarapynda Jawzan bar. Her ýagdaýam bolsa, Faryab welaýatynyň merkezi bolan Meýmene tarapdan bäre gelesi. Qadirli dinleyijiler, sunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Adatlyk Radiosynyň tolkunlarynda galyň. Hoşlaşmaga sen ýanyňa baramda
Gözlerinde düğme yaşlar görünni. Boynumdan uzuklap ağlap durundu. Yüreğim kıyılyar ağlama lelem. Boynumdan uzuklap ağlap durundu.